Aşgabat Gıdanın hökümet başçylarynyň geňeşini kabul etmäge taýýarlyk görýär. Türkmen paýtagty 20-nji maýda geçiriljek Gıdanın hökümet başçylarynyň geňeşiniň nowatdaky mejlisini kabul etmäge taýýarlyk görýär. Çäre görülýän taýýarlyk işleri Minsk şäherine geçirilen arkalaşyga agza ýurtlaryň hemişelik dol ygtyýary wekilleriniň geňeşiniň mejlisine ara alyp maslahatlaşyldy. Gıdanın baş sekretarlarynyň birinji orunmasary Igor Petroshenkanyň sözlerine görä, başlyklyk edýän tarap ähli gatnaşyjylar çağırıp gün tertibini goşmaçy ılalaşdy. Oňa ykdysady hyzmatdaşlygyň durly ugurlaryny hemde arkalaşygyň çägine hyzmatdaşlygyň netijeligini ýokarlandyrmaga gönükdirilen 12 mesele girdildi. Gıdanyň ýerine ýetirji komissiyanyň maglumatyna laýyklykda esasy meseleleriň hataryny maslahat sergi işi boýunça hyzmatdaşlyk, gıda ýurtlarynyň çäginäki uly geçelgelerini utgoşdurmak, dağ magdan metallurgiýa toplumynyň sanly özgörtmeleri, şeýle hem radio navigasiýa ulgamyna hyzmatdaşlyk bar. 2026-njy ýylda Türkmenistan gıdanyň guramalaryna başlyklyk edýär. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygym unutma.